Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya Türkmenleri programmamyzyň geçen sany Türkmenistanyň günortagyny gorgoňçysy Awganystanyň Taliban toparynyň Kabulda häkimiýeti ele geçirmeginiň 3-nji ýyl dönüminden Awgan halkynyň şol sany demokratik Awganystanda ýaşaýan etnik türkmenleriň durmuş haly ýagdaýyndan söhbet açdy. Biz bu tema boýunça gepleşikler tapgyrynyň 2-nji bölümi bilen dowam edýäris. Gepleşigimizde Abaşada ýaşaýan Awganystanly türkmen jurnalisti Şamir Dağly Murady gatnaşýar. Geçen gepleşigimizde Awganystandaky durmuş ykdysady şertler, Taliban ýol başçylygyna Awgan hökümeti bilen Türkmenistanyň hökümetiniň gatnaşyklar, bu gatnaşyklaryň etnik türkmenleriň durmuşyna ýetirýän täsirleri barada gurrun etdik. Programmamyzyň 2-nji bölüminde Taliban dolandyrjylarynyň dünýäniň iri döwletleri, Galbertede Merkez Aziýa ýurtlarynyň arada ýol goýmaga çalışýan gatnaşyklary barada gurrun ederiz. Şeýle-de bu gepleşikde Awganystana howpsuzlyk şertleri we Taliban toparynyň adam hukuklarynyň şol sany aýal gyzlaryň hukuklaryna söz we medpugat azatlygyna çemeleşmeleri dogrusyna söhbet açarys. Bradarak halkara gatnaşyklar barada gurrun etsek, Taliban ýol başçylygyna Awgan hökümetiniň halkara derejesine ikrar edilmeýänligini gödüňüne tutulanyny Taliban dolandyrjylary Arap ýurtlary bilen, İran bilen, Hytaý bilen, Russiýa we Türkiýe bilen nähili gatnaşyklar ymtylýar. Arap ýurtlary bilen Pakistan, Türkiýe, Türkmenistan we hatda Özbegistan bilen gowy gatnaşyklar aklamak üçin alada edýär Talibanlary. Hytaý bilen ara gatnaşyky gowy onuň Hytaýym öz bäbizim gödüňde tutup Awganystanda şu yer asty baýlyklary, yer üstü baýlyklarynyň köpdigi aýdylýar da, şoňa göz dikip Hytaý şeýle Taliban häkimiýeti bilen gatnaşyklaryny gowlaşdyrýar diýilen pikirlerim bar. Şonuň üçin Hytaý bilen gatnaşyky gowy ýa-da Hytaýyň ilçihanasy bar. Hem Türkmenistanyň Kabulda ilçihanasy bar. Belki Pakistanyň ilçihanasy, Arap ýurtlarynynkine aýdyp biljekler bilmedim. Türkiýanyň ilçihanasy bar. Olar şotaýda Taliban bilen gatnaşyklaryny gowy taklap otyr. Belki olaryň özüne laýyk bir siyasi programmalar bardyr, emma gülmatar ýurtlary o dünýä jamaýatçylygy Talibanlary resmi taýdan ikrar etmeýär. Şonuň üçin Talibanlara kömek ýollamak zat etmem gaty kyn bolupdy. Hem halkara jamaýatçylygy hem Talibanlar bilen gatnaşyklary ýola goýmaýar. Ýöne diňe bir sanlyca bir näçe ýurt bolan goňşular bilen bir hatarda Türkiýe diýili başga bir näçe ýurtlaryny Talibanlar bilen gatnaşykly bolmasa dünýä jamaýatçylygy bilen Talibanlaryň ara gatnaşyky ýok. Aragatnaşyky gezikde. Häzirki ýagdaýda o Talibanlaryň bir halkara derejesinde, ýani dünýä derejesinde bir karar alınmıyor. Onu hatta Birleşmiş Milletler Guramasynda da Talibanyň resmi wekiliýeti ýok. Şol öňki hökümetiň wekilçilik edýär Birleşmiş Milletler Guramasynda. Adagançylyklar bar dünýä jamaýatçylygy tarapyndan Taliban üçin. Çünki Talibanlar o ýerde aýal gyzlaryň hukuklaryny aýaga edip otýar. Ondan soň insan hukuklaryny hurmat goýmaýar, insan hukuklary aýaga bolýar Awganystanda. Edeneklikler sebäpli dünýä jemaatçyligi Talibany kabul etmezdi resmi taýdan. Şol kabul etmese halkara gatnaşyklar Talibanyň meniň pikirimçe ýakyn gelecekde düzelmez mükadiýene eger Taliban häkimiýeti dowam etse. Sevite dolansak, Taliban Merkez Aziýa ýurtlary bilen nähili gatnaşyklary ymtylýar. Meselem, serhet meselesi babatyny, serhet aşy derýalardan peýdalanmagyň kadalary ýaly meselelerde Taliban nähili pozisiýany ileri sürýär. Şu serhet meselesi bilen bagly ýene şol Türkmenistana geçilen bolup durýar, çünki Türkmenistanyň serhedi Guryer arkaly Awganystan bilen birleşýär. Hemen mesela 200 kilometre uzak ýan Awganystan bilen Türkmenistanyň arasynda serhet bar. Hem ol serhet bol öňkü Sowet döwründe tasdiklanan serhet. Häzir ol dawaly, meselem Garkyn diýip Awganystan etrafy bar ýa hamýap etraflarynyň biraz şol adalar zatlar barada bir dawaly meselelerim ýüze çykdy. Meniň pikirimçe Awganystanyň häzirki Taliban dolandyrjylary Merkez Aziýa ýurtlary bilen, Orset bilen öz gatnaşygyny ulaştırmaga senenşi, emma aňyrky Merkez Aziýa ýurtlary hem Orset Taliban bilen biraz ara gatnaşyklary ötürmek boýunça bir ihtiýaçly seredýän bolmagan mümkin meniň pikirimçe. Özbegistan bu Termizdiýan şäheriniň goýunda bir sowda merkezini, ortak sowda merkezini döredipdir. Şeýerden awganlar bu ýerde geçip otaýdan bir haýt önüm dadal gaýdylýar eken. Bäzir önümlerden oýraldyp satylýan şeýle bir bazar döredilipdir.
Sonyanak ýagdaýlara bar. Türkmenistan bilen Awganystanyň arasyndan şeýle ortak bazar dörediljek diýilen gurulmalar boldy. Bilmezdim hazır döredildimi, ol işi başladymy, eger döredilenen bolsa, atylanan bolsa. Onu biljekler. Ýani şu iqtisadi taýdan bir atlyşyklar etjek bolýar. Awganystan bilen olaryň öz zähridini göreňizde tutýar elbetde. Özbekistanyň bu demir ýol çekmek meselesinde ondan soň Tajikistan amyrdan elektrik geçişini kurmakta mesela kasar bir mungik. Ondan soň Türkmenistan hem sol topi taslamasyny gözüňde tutup Awganystan bilen belki hazır Taliban hakimiyeti bilen gatnaşyklaryny ulaşdyrmak üçin hereket edýän bolmagy mümkin, emma halkara derejesinde eger gollanmasa menin düşünjäme göre elbette bu topi proyektiniň bu ýakyn gelecekde amala aşmagyna Enaha katı uzak koyan bilmedim ol amala aşılmaz mı? Halkara kampaniyalar mayaya koymasa ya halkara derecesinde bu projekt olmasa ol katı ulu projektleşen mutinem ol yakın gelecekte amala aşmaz mı kadiyan? Sebep ol önkü hükümetin doğrundan kop alada edildi Awganistan'da mana bu Prezident Karzay'ın ve Rabbani'nin hatta onun önkü Taliban hareketinin önküde uğrunda yani ol 1 kilometre öňe gidip bilmedi Türkmenistan içinde bolamasa Awganistan içinde gurulşan bolmady adam bolmady. Häzir mana Awganistan'da top proyektiniň ýene gaz geçirdiğinin geçtik uğru Taliban'ın yetiliğinde bir hukukçuluk meseleleri hem öyle bir katı hukukçuluk değil ama ona karamazdan eniden sol işe başlanmadı Awganistan'ın toprağında. Onun zamanına sol Türkmenistan'la elektrik geçirdiği kurulacak Pakistan'a. Ola menedisinde bir öňüzlük bolmady. Şonuň üçin hem meniň pikirimçe häzirlikçe dünýä jemgyýetçiligi goldanmasa Awganistan üstäsiri bir uly projekti amala aşyrmak kyn mukadip düşünýär. Indi howpsuzlyk barada görüňsek Şamirdaňla Taliban Awganystanyň öz içinde howpsuzlygy näýili üpçün edýär? Üpçün edip bilýärmi? Meselem Awganystanyň Islam döwleti Horasan ekstremist topor ýaly Awgan halkynyň ýa-da Sewitiň durnuklugyny howpa öndürip biljek toporlaryň bardygy barada maglumatlar bar. Taliban toporu öz içinde sarlaşygy we agzybirligi ýola goýup bilýärmi? Talibanyň öz içinde hatta Talibanyň öz içinde de kan agzybirlik ýok diýip habar berilýär. Misal üçin şu haqqani topar bilen birlikde Taliban toparlarynyň arasynda bir az düşünmezlik bardygy barada aýdylýar. Dende haqqani topary mesela häzirki Awganystanyň içeri işler ministeri bar, şol öňüm Talibanlara şol janyny geçen hüjümçileri peýärleýän haqqani topar diýip gurun edilýärdi. Häzir ana şol haqqani topary, şol toparyň häzirki başlygy Taliban hakimiýetiniň içeri işler ministerligi hökmünde işleýän Sirajuddin Haqqani. Onun zaman Taliban'ın şol häzirki billep geçen İslam döwleti diýilýän toparyň agzalary Talibanyň gol astynda terbiýelenýärdi. Öň Taliban hakimiýet başyna gelmezinin belki toparlarym Taliban toparynyň haýatynda güýçlenip ulaldy. Şonuň üçin hem Talibanyň El-Kaide ýa başgalar şunyana ekstremist toparlar bilen günüden-güne gatnaşygy bardy diýip aýdýarlar. Olar bilen ara gatnaşygy kestik, ýani bizim ara gatnaşygymyz ýok diýip aýdýar. Ondan soň häzirde ýa-ni İslam döwleti diýilýän topar başda hereket edip başlady da Awganystanda. Teröristik hüjümleri amala aşyrýar. Awganystanyň dürli ýerlerinden dürli regionlaryny olar başga götürdi. Dağlyk ýerlerde ýani başga vilayatlerde belki vilayatlerde. Bunyň Bunmatar Awganystanda, Demirgazak Awganystanda, ondan soň Bunurta Awganystanda, Awganystanyň her ýerine olar hatda Kabulda teröristik hüjümleri amala aşyryp başlady. Taliban hakimiýet başyna gelenden soň. Talibanlar öň başda biz İslam döwleti diýilýän toparyň öňüne aldyk, öňüne almagy başarýas diýip aýtdylar. Emma häzir Talibanlar makrar edýär İslam döwleti diýilýän teröristik toparyň, ýani ýaraly hüjümçileriň öňüne almak bize başartmandyr diýen ahyňdam gurun edip başladylar. Ýani bize bular başardan ýok, gelecekde hatda halkara jemgyýetçileriniň kömek bermeginem terörlük duýular diýen pikirleri öňe sürýärler bar Taliban hakimiýetiniň ýolbaşçylarynyň arasynda. Şonuň üçin häzir Awganystanda hem de güläli güllükden Taliban hakimiýet başyna gelse de ýaraly toparlar o taýda bar. Salçin Tajikistanyň ýaraly toparlary menizem hereket edýänligi aýdylýar. Ondan soň özbek ýaragylary başga çeşim diýip tapyp, ondan soň Pakistandan ýani araplar da atlar Awganystanyň dürli ýerlerinde ekstremist toparlaryň adynyň hereket edýänligi barada maglumat bar. Öňe hakimiýet başyna gelenden soň desene Talibanlar mana hemmesini biz kontrola aldık. Bulardan bir hop yok diýdiler de, emma häzir olar özleri mukrar edýär. Usullaryň
öňüni almak başartmandy diýip. Şeýle ýagdaýda Awganistan henüýem dünýä jemgyýetine bir hop awyndyryp biläjek yurt hükmünde tanalýady. Hususan hem goňşy ýurtlary, ýani Merkez Aziýa ýurtlaryna Awganistandan hop awanar, hop awanyp biler, belki awanamagy mümkin diýip şeýle pikirleri öňe sürýär bilermeliler. Awganistanyň halka böyle ýagdaýyň baryny tasdikleýär. Awganistanyň Taliban dolandyrşy hususan gunowatar ýurtlaryny aýal gyzlaryň hukuklarynyň basgylanmagy, söz we medeniýet azatlygynyň çäklendirilmegi ýaly basışlar bilen baglanşdyrylýar. Bu barada öňki gepleşiklerimizde hem gurrun etdik Şamir Dağlagy ýöne gepleşigiň Taliban ýyl döwrümine baglanýan ýürüýti gepleşik bolanyny nazarda tutup, şeýle ýagdaýlary ýene bir gezek dinleýijilerimize ýatladylar. Hususan siziň özüňiz jurnalist hökmüne howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli ýurdu terk etmäge mejbur bolduňyz. Siz öz ýa-ni tejribeleriňize salgylanyp şu ýagdaýlary, ýagny söz medeniýet azatlygynyň aýal gyzlaryň hukuklarynyň basgylamagy bilen bagly ýagdaýlar barada gurrun berip bilermisiňiz? Aýal gyzlaryň hukuklary diýilende aýal gyzlary bir insan hukmunda da tananýar Taliban häkimiýeti, ýani Talibanlar. Aýal gyzlaryň bir şäherlere çykyp suwda satyp etmäne haky ýok. Ýene gedaçylyk etdiren aýallar köp. Oňa iştat diými? Mejbur galyny gedaçylyk etdiren aýallar bar. Emma giýim gejim almak üçin bir koça çykjak bolsa, ýa bilim almak üçin bir uniwersitetleri okuw berjek bolsa, hatda şol 6-njy klasdan soňra gyzlar okuw berjek bolsa, o mümkinçilik ýok. Gadagan, şonuň üçin hem aýal gyzlaryň hukuklary Awganistanda häzir gata agyr ýagdaýda diňe daşary ýurtlara çykan, gaçyp çykan aýal gyzlar, Awgan aýal gyzlarynyň wekilleri bir sesim çykaryp bilýärler. Emma Awganistanyň içinde de käbir häzirki sosial media arkaly ýygnaklar geçirip Talibanlara garşy ile hereketleri sosial mediada görmek bolýar. Talibanlara garşy edilen hereketleri. Emma şol Kabulyň günbatarynda, Gaýtat Kabulyň günbatarynda bir aýallar hereket etdi. Şol Kabulyň şäherinde de käbir aýallar administrasiýa geçirip Talibanlara garşy urulyp ýenjilendigine garamazdan, hop awandyrylýanyna garamazdan Talibanlara garşylyk bildirip öz hukuklaryny sorap Awganistanyň içinde de aýal gyzlar çıkış edýärler elbetde. Ýöne ony basyp ýatyrýar. O Talibanlar urup ýenjip, erkek adamlar aýallary urup taýaklap, kabirlerini öldürdiler. Medeniýet aýdynam gaty kyslar bar Awganistanda. Meselem halkara mediada, ýani halkara radio we teleýaýlanlarynda işleyen adamlara Awganistanda işlemege hiç mümkinçilik ýok. Sosial mediada käbir uýdu gepleşikler berýän ýa uýdu gepleşikler taýýarlayan aýallar ýa oğlanlar olaram gynamalara duçar edilýär. Köpleri urulyp ýenjildi. Türme basalanlaram bar, öldürilen bir näçesi. Aýallardan bir näçesi şol öldürilenler bar. Uydu gepleşip taýýarlayan YouTuber mi? Indi şol sosial mediada kysy görkezilip dur Awganistanda. Ondan soň şol internet meselesi gaty kyn gözüň ýagdaýda internet bir işlemeýär ýerde, her ýerde telefonlara mı işlemeýär internet bolmadan soň şonuň üçin bir sosial mediada da bir reportaj taýýarlamak ol gaty kyn Awganistanda häzirki ýagdaýda. Media garanky döwür başdan geçirýär diýsem bolýar. Öňkü döwürde media gaty ösüpdi da Awganistanda. Bölük halkara radio we teleýaýlanlar, ondan soň ýerli hususy teleýaýlanlar köp açyldy, telekanallar, ondan soň gazet jurnallar çap edildi, radiolara yüzlerce FM tolkularda gepleşip berýän radiolar bar. Onuň hemmesi ýok edildi. Şonuň üçin media meselesinde de Awganistanda gaty kyn ýagdaý, jurnalist erkin azat öz pikirini aýdyp bilmeýär we jurnalistden başga ýöneki adamlaryň öz pikirini erkin ýagdaýda beýan edip bilmeýär. Eger beýan etse ýa Talibana garşy bir söz aýtsa, ol onda urulyp ýenjilip käbir ýagdaýlarda türmäge salynyp ýa bolmasa ýogam edilýär. Onuň üçin hiç kim hedip bilmeýär ýerde erkin medeniýet bilen hyzmatdaşlyk etdi. Misal üçin Azatlyk radiosynyň habarçylary bardy. Ýemesi kaçyp çykdylar ýa-da amana Azatlyk radiosy bilen ýa belki BBC ýa şeýle halkara radiolar bilen hyzmatdaşlyk edip bilmeýär da gorkuşdan. Gorkmada gorkuýarlar. Şeýle ýagdaý medeniýet gaty uýduryn ýagdaýda häzirki şertlerde. Ondan soň aýal gyzlar meselesi hem Awganistanda bawaly mesele. Dünýä jemgyýetçiligi hem muňa ünsini çekýär, emma Talibanlar ýene öz ýolundan gaýtmaýar, aýal gyzlara edýän zulmuna dowam etdirýär, aýal gyzlary ýanamagyny dowam etdirýär. Ýöne Awgan aýal gyzlarynyň wekilleri hem daşary ýurtlarda öz sesini çykaryp, belki içeride de şeýle sesini çykaryp durarlar bar. Dana dünýä jemgyýetçiligine galýady bu Awgan aýal gyzlaryny himayet etse, so jurnalistlary himayet etseler, belki düzeler diýen umydama bar. Bu ýagdaý uzak möhletli dowam etmez diýilen halkyň düşünjesi bar. Sultan Hamza ýurtlarda ýaşaýan
Uganistanlar.